Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdyry baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Pakistan Assam Respublikasynyň Türkmenistana täze belenen adatdan daşary we dowlat ýerleşdi Irfan Ahmedi kabul etdi. Ol dowlat başçymyzy ananç hatyna oşurdy. Diplomat wagtyp kabul edeni üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize ananç hatyna oşurdy. Hemde Pakistan Assam Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamyny ýetirdi. Ol netijeli Türkmen Pakistan gatnaşyklaryny işleňleşdirmäge taýýardygyny tasdiklady. Ilçi Merkezi Aziya Tevtiniň ýurtlary bilen hyzmatdaşlygy uly üns berilýänini belläp, öz ýurdunyň umumy maksatlara hemde behfitlere laýyk gelýän döwletara gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmäge uly gyzyklanyny bildirýänini aýtdy. Şunun bilen baglanykda Pakistanyň milli liderimiziň durmuşa geçirýän dörejilikli, oňyn daşar we içer siýasatynyň hemde hormatly prezidentimiziň iklimara, energetika we ulug geçirgelerini döretmek boýunça ýöňe sürýän möhüm halkara başlangyçlaryny gollaýanlygy bellenildi. Şol başlangyçlar bolsa dünýä birleşiginiň gollap bermegine üstünlikli durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiz hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, hemde Pakistan Assam Respublikasynyň ýol başlaryna mehirli salamyny aýdyp, diplomati jogapkärlik wezipe bellenmegi bilen gutlady. Hemde iki taraplaryň we köp taraplaryň esasy şol sany ýygy halkary guramalarynyň hemde düzümleriniň çäklerini üstünlikli ösdürilýän döwletara hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde pogturandyrmakda üstünlikleri arzu etdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz Pakistanyň hökümetine Türkmenistanyň ähli paragatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşip etmäge gönükdirilen başlangyçlaryny halkary giňişligine gollaýanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Milli liderimiz miýdemiz dostlugy, çuňur taryh kökleri, medeniýetleriň umumlygyny dayanýan hemde ýöwara düşünmek we anançmak ýörelgelerine esaslanýan Türkmen Pakistan gatnaşyklarynyň üstünlikli ösdürilip, täze anyk many mazmun bilen baýlaşdyrylýanlygyny kanagatlanma bilen bellädi. Netijeli ýagdaýda geçen duşuň başyna ykdysadyýetyň köp buýdaklaryna, ilkinji nobatda bolsa ýalňyz energetika, ulug we aragatnaşyk ulgamlaryna köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň giň meselleri boýunça düýpli pikir alşyldy. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirçisiniň gurulşynyň taslamasyny durmuşa geçirmegiň depkinlerini has ýoklandyrymagyň mümkinçilikleri bilen baglanyşykly meseleler hem ara alyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli bir gaz geçirçisi büýük güpek ýoluny täze görnüşde dikeltmäge, günörte günnägor Aziýanyň halklarynyň awadançylygyny ýokarlandyrmaga gönükdirilenler. Ilçi Pakistanyň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň hemde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirçisiniň gurulşygyny we optik hizmli aragatnaşyk ulgamny çekmek işini çaltlandyrmaga uly gyzyklanma bildirýändigini tasdiklap, bir ägir turu taslamanyň durmuşa geçirilmeginiň tewit we halkara derejesinde ykdysady gatnaşyklary ösdürmäge ýardam etjekdigini anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň gurulmagynyň tewitiň ykdysady ösüşine kuwatly itergi berjekdigine, durmuş we ansanperwer häsiýetli meseleleriň çözülmegine, paragatçylygyň hemde durnuklygyň pogturandyrylmagyna ýardam etjekdigini belledi. Şol gaz geçirçisi arkaly tebi gaz günörte günnägor Aziýanyň iri ýurtlaryna uzak möhletli iýerler. Duşuň başyna taraplaryň ýöwara gyzyklanmalaryny hemde uly kuwaty bolan iki ýurduň milli ykdysadyýetläriniň taýyşly ösýänligini nazara almak bilen uly mümkinçilikleri eýe bolan sowda ykdysady gatnaşyklara aýratyn ünsärli. Hormatly prezidentimiz bu wagtda hökümetara Türkmen Pakistan toparynyň has işleň we netijeli işlemeligini aýtdy. Umumy pikire görä dep bolan ansanperwer gatnaşyklar iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm ugrı boldy we şeýle bolmagyna galýar. Medeniýet we sungat ulgamyna dürli derejedäki ýygyderli gatnaşyklar, ýöwara medeniýet günleri, almy we dörejilik forumlar köp babatda şol hyzmatdaşlygyň pogturandyrylmagyna ýardam edýär. Pakistan Assam Respublikasynyň adatdan daşary we dowluk täýär ilçisi hormatly prezidentimize Türkmen Pakistan hyzmatdaşlygy meselelerini uly üns berýänligi üçin tüý sürekden hoşarlyk bildirip, öz tarapyndan umumy behfitlere laýyk gelýän döwletara gatnaşyklaryny mundan meýlekde pogturandyrmaga hemme taraplaryň ýardam berjekdigini anandyrdy. Duşukdan soň ilçi habarçylamada şeýle gurulň berdi. It was a great honor for me to present my Türkmenistanyň hormatly prezidentine ananç haty gowşurmak men üçin uly hormat boldy.
Men ilki bilen Pakistan İslam Respublikasynyň döwlet ýolbaşçylarynyň Türkmenistanyň hormatly prezidentine iýeren salamyny we hoşniyetli arzuwlaryny ýetirdim. Soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Pakistanyň arasyna hyzmatdaşlyk işiň ýagdaýda ösürilýär. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Pakistan İslam Respublikasy bilen durly ugurlar boýunça şortana ýalňyş energetika, ulug aratnaşyk, meden insanperwer ugurlarda gatnaşylan giňeldilmegine möhüm ähmiýet berýär. Şunlukda iki ýurduň arasyna bir näçe ykdysady tatlamalar durmuşa geçirilýär. Olun katarına Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjetiniň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň guruluşlaryny görkezmek bolar. Bu öýdi tutuş sebitiň ýurtlarynyň ykdysadydy üçin bähwetli tatlamalar hükmüne iqrar edildi. Menem öz gedegimde iki ýurduň arasyna gatnaşylan mundan meýlekde sağlaşykly ösürilmek ugrunda ähli zerur tagallalar içekdigim marada hormatly prezidenti ananardym. Sag bolun. Countries. Thank you very much. Indi bolsa hormatly prezidentiň adyny bilen hatlan tanşa diýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow iki ýurduň arasynda atnaşyklary saklamak hem putulanyrmaga çarşyp, meni Jenap Irfan Ahmedi Pakistanyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowlat ýaly elçisi wezipetine bellemek kararyna geldim. Jenap Irfan Ahmediň belent şahsiýetleri oňy özüne anadan wezipany siziň aly hedratyňyň makulamagyny hem hormat goýmagyny münasip derejede ýerine ýetirjekdigini anam döredi. Şunun bilen baglykda sizden ony hoşniyetli kabul etmegi hem siziň aly hedratyňyda meniň adymdan aýtjak sözlerini aýratynam siziň aly hedratyňyda tüý sürekden hormat goýanygym hakyky dostluk baradaky anandyrmalamy hem de Türkmenistana abadançylyk we rowaşlyk baradaky arzuwlamy ýetirenni oňa dogry ananmagy haýyş edýän. Dostlukly arzuwlar bilen Arif Alvi Pakistan İslam Respublikasynyň prezidenti. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanşa diýär. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen sonu Ýagmurowna Nazarowa özüne anandyran wezipany oňarmany üçin Daşow welaýatynyň Boldumsal etrabynyň häkiminiň orunbasary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Laçyn Altybaýewyna Gurbanowa Daşow welaýatynyň Boldumsal etrabynyň häkiminiň orunbasary wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Bahargul Uzakberdiyewna Öwezova özüne anandyran wezipany oňarmany üçin Daşow welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrabynyň häkiminiň orunbasary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen oğul Mehri Baýmedowna Nuriýewa Daşow welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrabynyň häkiminiň orunbasary wezipesine bellenildi. Şugun ýurdumdan Newtgat hem owa gojuluk topumlaryny Ministrler Kabinetiniň şuýryň 12 fevralyna geçirilen Giňişleýin mejlisinde hormatly prezident bilen öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň uğruna başlanan maslahatlar geçirildi. Olarda ýurdumyzda ösürmegiň möhüm meseleleri, toplumlaryň işini kämilleşdirmek, önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak hem täzeçilik usullary, sanly ulgamy ornaşdyrmak babatda öňde durýan meseleler boýunça pikirleşmeler boldy. Ýurdumyň ýalňyç energetika toplumyny ösürmegiň 2030-njy ýyla şenli döwlet üçin maksatnamasyny ýerine ýetirmegiň şähertlerini geçen ýylda neftiň gaz kondensaty bilen çykarmagyň, TBO hem urdaş gazy almagyň, şerde benzin önürmegiň, polipropilen suwuklanýan gazyň önümçiliginiň meýilnamalary ýerine ýetirildi. Belenilşýär şuýryň ýanwar aýyna nefti gaýtadan işlemegiň meýilnamasy 100,18 götürüm, benzin önürmegiň meýilnamasy 100,14 götürüm, dizel ýanyjylygyň meýilnamasy 103,14 götürüm, TBO hem urdaş gaz çykarmagyň meýilnamasy 115,19 götürüm berja edildi. Şerde polipropilen önümçiligini, mawy ýanyjyň eksportyny, maý goýumlaryny öldürmekde uly ösüşler gazanyldy. Şerde newtgat toplumyny degişi düzümleň işlerine häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary hem sanly ulgam işiň peýdalanylýar. Şunun bilen baglykda maslahatda çykyşanlar hormatly prezident bilen toplumyň düzümleriniň öňüne goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna amala aşyrylýan maksatnamalaryň işleri barada giňişleýin maglumatlary aýtdylar. Häzirki döwürde ýurdumyň ýalňyç energetika toplumynyň önümçilik kuwatlyklary artdyrylýar, hem döwri waplaşdyrylýar.
Degişli dümlöňe dünýäniň öňde barjy önüme enerjileriniň kämili enjamlary mümkindelmegi, önümçligi häzirki zamana täzeçil tehnologiýaň işiň ornaşdyrylmagy toplumyň dümleriniň iş enerjilerini artdyrýar. Şeýlelikde ýurdumyň ödürli künjeklerini herekete diýen nebitgat känlerini döwre waplaşdyrmak, täze ýataklary gözlemek hemme özleşdirmek boýunça toplumyň işleri alınıp barylýar. Yanıcı energetika toplumynyň düzümlerini alymy işläp taýýarlamalary möhüm orun berilýär. Munyň özi işiň netijelik häýaty eýbolmanyň baş şertini emele getirýär. Aýratynama toplumda halkara hyzmatdaşlygynyň ösürülmegine möhüm ähmiýet berilýär. Çykyşlarda beýlenir şeýle hormatly prezidentiň başlanýyjy bilen durmuşa geçirilýän halkara ähmiýetli tasamalary milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna oňyn täsirini getirýär. Diňe bara ýurdumyz hemme sevtüşünel eýsemi dünýä ähmiýetli ýyry tasamalaryň durmuşa geçirilmegi Türkmenistanyň energetika ýurt hökmündäki derejesini potolanýar. Olon hatarına Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşynyň Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamyň tasamalaryny görkezmek bolar. Tasama gatnaşyjy ýurtlaryň ykdysadyýetleri üçin bähwetli bolan bu tasamalaryň amala aşyrylmagy, sevtara gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmegi, sevtiň ýurtlarynyň halklarynyň awadançylyk derejesiniň ýokurulmagy üçin edýär. Şeýlelikde bu tasamalaryň üstünlikli amala aşyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlede çykyşanlar Ministrlik Hökümetiniň giňişen mejlisinde hormatly prezident bilen öňe süren tekliplerini aýratynamy halkara neft we gaz universitetine bu ýurda köp ýyllyň dowamında halal zähmet çeken ýagşylyk hakaýyň adynda hakyndaky başlanýy öňe sürmeginiň toplumyň ähli düzümleriniň işgärleri universitetiň mugallimleri hem talipleri üçin bu ýa-da waka öwrününi aýratynlar. Şeýlede çykyş edenlere dördülýän mümkinçiliklerden hem ýokary derejeli şertlerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan bu diplom üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna ähli zeruri işlerini gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Ministrlik Hökümetiniň şu ýylyň 12 fevralyna geçirilen giňişen mejlisinde hormatly prezident bilen öňde goýan bu diplomlaryny durmuşa geçirmek uğruna başlanyp, ýurdumyň owetana toplumyna geçirilen maslahatda pudugyň öňde duran bu diplomlar barada jekmejek pikirleşmeler boldy. Geçen ýylda topluma degişli ministrlikler hem puduklaryny duranyş idaralary önümçiligiň üstüniň 104 götürme barabar bolanyny belenirli. Şundakda maýy goýumlaryny özleşdirmek meýilnamasy 120 tüni 14 götürme ýerine ýetirildi. Şu ýylyň ýanwar aýynda owetana toplum boýunça önüme önermegiň ýerine ýetirilen işiň hem hyzmatlaryň meçhullarynyň üstüniň geçen ýylyň degişli durgan deňeşlerini 104 tüni 12 götürme deň bolanyny belenirli. Belenşi ýerlerde ýurda ýerleri hem owa hojalyk senikallaryny ýalky ekiş mövsümine taýýarlamak işleri batly depkinlerde alınıp barylýar. Şeýlelikde malyň baş sanyny artdyrmak hem olaň ot iýim üçinçiligini gowrunmak uğruna zeruri işler alınıp barylýar. Maslahat edilen çykyşlarda gönnün güni arkada prezident bilen taýýarlat bilen owa hojalygyny ösürmek, pudugyň düzümlerini häzirki zaman tehnologiýalaryny sanly ulgamy, şeýlede işiň täzeçil usullaryny ornaşdyrmak, pudugy telekeçiligi işiň çekmek boýunça maksatnamalaryny işleňe amala aşyrylyny belenirli. Aýratynama owa hojalygynyň ösürilmegine döwletimiz tarapyndan zerur golawlar berilýär. Şundakda ýer hem suw serişleriniň rejeli peýdalanmak möhüm talaplaryň birine uruly. Hökümet mejlisinde hormatly prezident bilen ýurdumyzda 2020-nji ýylda baý ekmek hakyndaky karary, şeýlede 2021-nji ýylda ýurdumyň welaýatlary hem etrapary boýunça suwdan peýdalanmagyň çäklendirilen meçhullaryny tasdiklamak hakyndaky buýrugy gol çekmegi owa hojalykçylygyň ruhyny belende oturdy. Belenşiýary häzir ýurdumyň welaýatlaryna hem Aşgabat şäherine köpçüliklerine bagna halaryny oturtmagyň ýazgy mövsümine taýýarlyk işleri giňerme eýe boldy. Şundakda her welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän bagna halaryny taýýarlamak hem bu wediýetlerin çöldügine alametsasa çemeleşmek meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Muňa da ýurdumyň bagy sanlyga bürünmegine hem dürli künjeklarda tokoý zowlaklarynyň döredilmegine, iň esasy bolsa Mehriban diýarymyň ekologiýa derejesiniň ýokurulmagyna aýratyn möhümdir. Şununla bağlykda köpçüliklerine bagna halaryny oturtmak işlerine hem odaly bar bolanlary ýygy etmek meselelerini ören jogapkärçilik hem agroteknika kadrlary esasyna çemeleşilýär. Häzirki döwürde ýurdumyň ekrançylyk meýdanlarynyň sugurş ulgamy kämilleşdirilýär. Täze suw akabalar çekilýär. Hem odaly bar bolanlary döwre waplaşdyrylýar. Munyň özi bu ýurda öňdürýän bu diplom üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Maslahatda çykyşanlary ýer suw serişleriniň rejeli peýdalanmagynyň ekin duranşygyny gowrunmakda, ýerleň hasyrlygyny artdyrmakda, aýratynamy şoğurlaşmaga garşy görüşmekde möhüm hataplanýan anlatdylar. Şeýlelikde çykyşanlary döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden hem golawlardan ruhlanyp, öňlerine durýan wediýetleň üstünlikli durmuşa geçirmegine munasip goşunt-goşuklarny aýtdylar. Maslahatyň ahyrynda owetana toplumynyň ähli düzümleriniň hemme taraplaryny hem sadaşykly ösürilmegi uğruna ýygydarly aladylýany üçin arkada prezident bilen alkyş sözlerini aýtdylar.
Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe hormatly prezident bilen paratatlyk hemmi öňden görjülükli syýasat netijesinde ýurdumyzyň dokmy senatam milli ykdysadymyň pajarlap ösýän puwdoklarynyň birini urly. Balkyn vilayatynyň Bereket şäherindäki 150 orunly tikin fabrikamy bu öňde barjy puwdogyň görelleri işleýän kärhanalaryň biridir. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany ýylynyň ilkinji aýyny ýokary zähmet üstünlikleri bilen jemlemek başaran bu tikin fabrikagyň usta tikinçi aýar gydary şuň döremi gowuşamaýan depkinde zähmet çekýär. Balkyn vilayatynyň Bereket şäherindäki tikin kärhanasynda ezbereli usta tikinçiligiň onurçysy ýokary ruh welentlikde zähmet çekýärler. Bu döwrewap kärhanada dünýäniň iň öňde barjy kompaniýalarynyň ösün häzirki zaman ulgulara laýyk gelýän täze enjamlarda işlenilmegem tikinçi gelin gyzlaň ýokary zähmet üstünliklerini gazanmagyna uly ýardam berýär. Şeýle ajaýyp şertlerdir mümkinçilikler döredilen kärhanada işlemek bagtyna eýe bolan tikinçiler hormatly prezidentiň özleri barada edýän biýimçör aladalaryna netijeli jogap bermek bilen öňde goýulan meýilnamalaryny hemişe artyg bilen berja edýärler. Muňa olaň Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan ýylynyň ilkinji aýyny 870.689 manatlyk ýurgun nüşek daşyklary öndürmekleri dolu güwe geçýär. Bu bolsa kärhanaň tekinçileriniň meýilnamany 124 götürüm berja edenliklerini aňladýar. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan ýylynyň geçen hasabat döwrüni ýokary ykdysady görkezçileri bilen jemlemek başaran tekinçi gelin gyzlar şu günler alçynyň her bir buyurmalaryny belinen möhletde berja etmek üçin özleriniň iş tepkinlerini barha puwtulandyrýarlar. Ýurdumyzda daşary ýurtlaryň ýetirilýän gurulşy haritlarynyň oruntusyany önümleri önürmek boýunça işler ýygylara durmuşa geçirilýär. Şu ýurda önümleri önürýän hususy kärhanalaryň biri Lewap vilayatynyň Halaç etrafyndaky döwletli döwran hojalyk jemgyýetiniň keramiki bedew önümlerini önürýän kärhanasydyr. Häzirki wagtda bu kärhanada işler 3 çalşykda alınıp barlýar. Bu ýerde önüm öndürmekde esasan yerli çyýmalar ulanyp, Sayat etrafyndaky Sakar, Halaç etrafyndaky Halaç we döwletli etrafyndaky goda ýataklarynyň toýunlary peýdalanýar. Önümçilikde Ýewropanyň we Ýaponiýanyň öňde barjy iň häzirki zaman enjamlarynyň işledilmegi aýratyn bellälikdir. Kärhanada önümleriň 3 görnüşi: klinker kerpiçi, örtücü kerpiçler we termobloklar, ýagny ýyllygy saklaýjy uly gowrumly kerpiçler öndürilip, bu önümler ýokary çydamlygy we berkligi, suw çekijiligi, aýada we gyzgynlyga çydamlygy, şelde durly howa şertlerini ulanyş ömrüniň uzunlygy bilen häsiýetlenýär. Hususy kärhanada önümçilik çyýmanyň ýürüýte makfatly kabul ediji sygymlary gelip gowuşmagyny maşanýar. Çyýmal bölüminde toyun ýürüýte enjamlaryň kömegi bilen bir näçe gedek ownadylyp, elenip, öwelip garlýar we çyýlanyrlýar. Soňra çyýmal ammaryna urudylýar. Çyýmal ammaryny garyny ätiýançlyk mukdarda toplanyp, belli bir möhletde saklanmak bilen garynyň häsiýeti gowlanyrlýar. Ol soňra ýene-de garylyp, goşmaçy çyýlanyrlýar we howaslandyrma bölümine geçirilip, onuň düdümi ýokary derejede dykylanyrylyp, galyplama bölümine urudylýar. Galyplama bölümine oturdulan enjamlar müşterileriň sargytlaryna görä durly görnüşdäki bedeg berilen önümler almaklygy mümkinçilik berýär. Ýylmanyp taýýar keşfe getirilen önümler awtomatik usulla ýürüýte türkegleriň kömegi bilen awtomatik tertipde işledilýän gowragy ötüklere geçirilýär. Önümüň ýokary hili bolmagyny gadanmakda, önümçilikde hereket edýän barlyk hanada öndürilýän önümleriň görnüşlerine baglykda çyýmallaryň himiki, fizik we beýleki häsiýetleri dogly öwrenilip, amatly gowragy we peşde bişiriliş derejeleri kesgitlenýär. Seljerme barlyk işler netijesinde kompýuter ulgamyny keskitli şertler düzülýär. Gowragy we peç örtüklerini energo serişdeleri tygşytlamak mümkinçiliklerim dogly gözüňde tutulandyr. Gowradylan önüme sargytlara laýyklykda, ýagny müşterileriň talabyna görä renk, zer we syrçalama işleri amana aşyrylýar. Soňra önümler ýükleýiji robotlaryň kömegi bilen tirkeglere ýüklenip peç ütüklerini uradylýar. Peç ötüklerini de barlyk hanada kesgitlenen seljermelere laýyklykda ýürüýte kompýuter ulgamynyň üstü bilen awtomatik usuly dolandyryş gözegçilik işleri amala aşyrylýar. Peçden çykan bişen önümler awtomatik usulla gaplaýjy bölümine geçirilýär. Bu ýerde de işler dol robotlaryň kömegi bilen amala aşyrylýar. Dolu taýýar önümler polietilen örtük bilen örtülip, taýýar önümler ammaryna urudylýar. Önümçilikde her günne 550 tonadan urak taýýar önüm çykarylýar. Bu ýerde öndürilýän önümler häzirki wagtda ýurdumyzda gurulşy gurnama işlerini alyp barýan döwlet oxusy kärhanlar tarapyndan uly höwes bilen satyn alınýar. Ýakyn geljekde bolsa önümçilik kuwatlygyny hasam artdyrmak bilen bu önümleri daşary ýurtlara çykarmak meýilleştirilýär. Hünärmenler geljekde önümleriň görnüşlerini artdyrmagy maksat edinýärler.
Döwletli döwran hoşuluk jemgyýetiniň keramiki bedek önümlerini öndürýän kärhanasynyň agdyber işgäleri, ýurdumyzda telekeçiligiň ösdürilmegi, şelde şular ýaly önümçilikleriň ýoly goýulma urunu taýsil taýlalary diýen gahrman arkadamyda hoşallyklaryny aýdýalar. Hormatly prezident bilen milli ykdysadymyň esasy urlarynyň biri bolan hususy ulgamy üstürmek baradaky aladalarna ruhlary zähmet çeken ýurdumyň işgör telekeçleri bir karar döwletimizden bagtýarlyk döwrüne iş önürjülüklerini hasam artdyrýarlar. Häzirki döwürde öz önürýän kandidator önümleri bilen adygan kärhananyň biri Mar şäherindäki hojalyk jemgyýetidir. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler Birleşmesiniň agzasy bolan bu hojalyk jemgyýetiniň kärhanasynda önürliýän kandidator önümlerini halkymyzyň islegi barhartýar. Mehriban arkadamydan hususy ulgamyň erkin ösmegi barada diýen bemeçer aladalar we hususy önmönürjilere berýän kömekdir gollawlaryň netijesinde ýurdumyň içerki faderlerine önüm bolçylygy emele getirilýär. Hususy kärhanalaryň önümçilik kuwaty ýokurlanyp, halkymyzyň toý saçaklarynyň bedegi bolan azyk önümlerini önürmekde ýokary iş netijeleri gazanylýar. Ýurdumyzda azyk önümlerini önürgen hususy kärhanalaryň we hojalyk jemgyýetleriniň sany bolsa ýyl saýyn artýar. Çeýlek kärhanalaryň birem Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler Birleşmesiniň agzasy Mar şäherindäki hojalyk jemgyýetdir. Bu hojalyk jemgyýetiniň kärhanasy Kilwan harit nişany süýji kökü önümlerini önürmekde. Vilayetde öňde barjy kärhanalaryň hataryna tanylýar. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň bir näçesi bolup, ular döwrewap daşary döwletleň kuwatly tehnologiýaly enjamlar bilen üpçün edilen. Bu enjamlaryň kömegi arkaly kärhanada şekerli, huruşly, karamel goşunly, daşy şokolat örtükli petir kökelen hemde waflin 40 uly görnüşi önürilýär. Günnelik önürilýän bu önümleň tagamy hili we haritlik derejesi babatda daşary ýurtlarda önürilýän haritlardan birjigen petirligi hasam goňurjydyr. Häzirki wagtda içerki badarlarymyzda süýji kökü önümleri bilen üpçün etmegi münasip goşun toşmak kärhanada zähmet çeken işçilerin esasy wezipeleri bolup durýar. Kärhananyň işgör telekeçleri Türkmenistan parahatçylyk we ýanaşmagyň watany ýylyna iş önürjülüklerini hasam artdyrýarlar. Olaryň çeken pek zähmet hemde önürýän dirli görnüşli önümleri bolsa halkymyzyň toý saçaklarynyň bereket bolçylygyny artdyrýar. Arkada prezidentimiň ýurdumyzda önüm bolçylygyny üpçün etmek barada diýen aladalarynyň ruhlanyp zähmet çeken hususiýetçiler geljekde de süýji kökü önümleriniň täze görnüşlerini önürmekligiň üstünde işleýärler. Ýurdumyzda adam hakdaky aradany döwlet siýasatynyň baş uruny öwren hormatly prezident bilen güneşi diýarymyzyň elatyny bereketli toprağymyzda önürleýän ýokary hilli adyk önümleri bilen günnelik ýygdarlyk hem bolelin etmekligiň möhümdigine hemişe degişli ýol başlaryň ünsün çekýär. Döwlet başçymyzyň ýurt bähretli bu taşryklaryny iş ýüzünde amal etmekde Türkmenistan parahatçylyk we anaşmagyň watany ýylyny zähmet üstünliklerini beseýän. Ahar vilayatynyň Qaqa trawynyň Qaqa şäherçesindäki gally örümleri kärhanasynda şoň ýalam bu kärhananyň çörek we çörek örümleri sewda dukanada göwün götürji işler durmuşa geçirilýär. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne adam hemem oňy bolýan durmuşda ýaşama hakyna galada döwlet siýasatynyň has ileri tutulýan urlarynyň birini urly. Güneşi diýarymyzda ýyl günümizde öz toprağymyzda önürleýän önümler bilen ýyly döwlet üçin barada durmuşa geçirilýän giň göçürli işler munyň aýdyň mysallary. Bu urda ahir vilayatynyň önüm önürjörüniň halal zähmetinden önýän örümleri halkymyzyň azyk üçinçiligine öňjeli goşunt bolýar. Ahir vilayatynyň Qaqa trawynyň Qaqa şäherçesiniň şäherine ýerleşýän gally örümleri kärhanasynyň şeride çörek we çörek örümleri sewda dukanynyň agbyr hem zähmetsewer işgärleriniň şu günlerki ruhy bilen zähmetleri olaň döwlet başçymyzyň babatda amal aşyrýan giň göçürli ödürtmelerini ýurdumyzda üstünlikle amal aşyrýanynyň aýdyň güwäsi bolýar. Häzirki zamanyň azyk tehnologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdylany gally örümleri kärhanasynyň düzümini elevator hemem uwuny çörek we çörek örümleri önürýän bölümler bar. Bu ýerdäki uwuny önürýän bölümiň kuwatlygy bir ýylda 24 000 tonna uwun önürmäge niýetlenýär. Edelmen daýhanyň ahlasy zähmetlerinden kemal ýetirilýän uşgursyk bugdaýdan kärhanada ýokary hemem birinji hili uwun önürilip halkymyza eleterli bahardan ýetirilýär. Qaqa trawynyň Qaqa şäherçesinde ýerleşýän bu kärhananyň çörek hemem çörek önümlerini önürýän bölümini elatymyzyň toý saçagyny bolelin berejek ýokary hili çörek hemem çörek önümleriniň ençeme görnüşi önürilip gece unyň dowamynda halkymyza hyzmat edilýär. Bu ýerdäki önümçilik bölümini işe ezber ýaşlaryň ençeme zähmet çekýärler. Kärhanada önürilýän önümleri hil barlahanasyna ýürüýte gödäwçilikden geçirilýär.
Önümçülük bölümlerine beşerilýän tagamly ürünleri bu kärhananyň sowda dükanyna satyp uradylýar. Qaky etrawynyň galy ürünler kärhanasynyň azy bir işgärleriniň tutan ýerli dähmetleri olaň mundan belekdi. Ýyl günümiziň bereketli toýtaçaklaryny ýokary hili, çörek we çörek ürünleri bilen hemişe bol elini üpçünetjekliklerine bolany anamy pultalanýar. Hormatly adamlar, indi orta ýurdumdan Gulaytana we paýtagtymyz Aşgabatda 16 fevral saat 20-den 17 fevral saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat gulunyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyna ütkap ýağmur tuhalyp günnüzine az kem ýağşýar. Demirallyk günnordan tile sekunda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 5-10 gradus günnüzine 18-20 gradus maýl. Kenariýa taraplaryna 6-11 gradus maýl bolar. Ahar ulaýatyna ütkap ýağmur tuhalyp demirallyk günnordan tile sekunda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 6-11 gradus, günnüzine 24-29 gradus maýl bolar. Mary welaýatyna ütkap ýağmur tuhalyp günnordan tile sekunda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 5-10 gradus, günnüzine 24-29 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyna ütkap ýağmur tuhalyp günnordan tile sekunda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 6-11 gradus, günnüzine 24-29 gradus maýl bolar. Daşow welaýatyna ütkap ýağmur tuhalyp günnordan tile sekunda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 3-8 gradus, günnüzine 18-20 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap ýağmur tuhalyp demirallyk günnordan tile sekunda 9-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 7-9 gradus, günnüzine 27-29 gradus maýl bolar. Ýurdumyzdan şu fevral aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany gaşyrýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böleşikleriniň möçberiniň gadadan 11 göterim artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş passynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligine nazar alyp, pasaly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ileşer, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenlik passynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi ileşer.